Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün sizin bilen meclisin dowamyny edýäs. Hem dowamy hem bu tribunalny meseledäki ýygnaşymyzyň soňunjusy häzirlikçe, ýa-ni jemleýiji hökmünde geçirýäs. Tribunally mesele boýunça ýeterlikli derejede gurrumlar edildi. Indi iň soňky gezek gurrun edende bir näçe madda goşulupdy. Bunu hazır bir-birden okaýan sebäp jemleýiji boljak üçin şo maddalaryň içinden gerekmi gerek dälini gozgap bilersiňiz. Täze maddalar girizmers şeýle, ýa-ni girizmers diýende bugünlükçe ýöne uýja açykdyr. Türkmenistanda islendik bir sferany ele almakdyň guramaçylykly tarapdan geçirilýär, ýa-ni düzüp işleýän hiçbir zat ýok. Ýa-ni işlemezligi üçin gurulanypdyr. Şonuň üçin hem tersini işleýär. Indi bu taýda nädip ele aldyk biz bu meseleni? Şeýle täze Türkmenistanda tribunaly döretmeň esas sebäpleri. Bugün ses berilişige gidýäs. Şu sebäpler tribunalyň döremegine ýeterliklimi? Ýani şu sebäpler bilen tribunal döredilmelimi Türkmenistanda diýilen. Sorap neme diýäs, ýygnaşýas we bunyň üstünde de ses berilişige gidýäs. Birincisi insanlygyň garşysyna edilen jenaýatlar sebäpli genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. İkinci, raşizmi bilip ýa-da bilmän edilen hyzmat ýa-da hyzmatlar sebäpli iki bende aýryldy. Öz ýurtdaşlaryna raşizmiň peýdasy üçin genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. B bende Türkmenistanyň öz ygtyýarlygyny raşizmiň eline tapşyrmagy. Üçüncü, bu taýda üçüncü şeýlerek bir managa gelýär. Ýa-ni ýokarky maddalaryň aslında açylan bir görnüşi. Ýokardaky maddalaryň, bentleriň hemmesine bir aşağı jemlän ýa-ni görnüşüdür. Üns berin. Ýokarda azalan maddalary guramaçylykly görnüşde alyp baranlygy sebäpli. Halka zulüm etmegi, adam öldürmegi, emeli päskelçilikler döretmegi, terrorçylykly işler alyp barmagi, neşe serişdeleriniň giňden ýaýradylmagi, reket etmegi, halky sowatsızlaşdyrmagi, kanunyň daşyna çykmagi, gorku kultuny döretmegi, halkyň guramaçylykly sürgün edilmegi, halk maglumat almaktan ve bermekten mahrum etmegi, söz azatlygyndan mahrum etmegi, konslager maksatly döredilen hapishanalaryň bolmagi, sudsuz ýagdaýda insanlara ceza hökmüniň berilmegi, aýallaryň mertebesine degilmegi, adalatsyzlygyň ýöreýte alınıp barylmagi, watan söýgüsiniň ýok edilmegi, kanunlaryň halkyň garşysynda işleýän bolmagi, ýurdun baýlyklaryny we mümkinçiliklerini, ýani resurslaryny diňe öz bähbitlerine ulanmagi, halky 5 welaýata bölüp bir-birine garşy etmegi, ýurtdaky ähli canlılara we tebiata garşy genosidiň edilmegi, yalan siýasatynyň ýöredilmegi, maşgaly institutynyň ýok edilmegi, tökmet siýasatynyň ýöredilmegi, halka paxta ýaly zorlukly işe itermekleri. İlleşler o şeýlerek de maddalarymız. Yani şu maddalar Türkmenistanda tribunalyň döredilmegine sebäp diýip emetdik. Ara aldyk biz bu zatlaryň hemmesini aslında. Türkmenistanda bir tribunal döredilmeli. O tribunalym bir sebäbe dayanmaly. Şeýle bolmaly. Ýa bir sebäbi ýok bolsa tribunal näme üçin geçiriler? Geçirilmeliler. Biz hem seyretdik. Yani ikinci Cihan Urşu meselesine
Birazrak o girildi. Yani yanaşımızda dolu girilmedi. Yani umuman e, Germanya'da geçirilen tribunalın ne için geçirilendiğini, ne edip geçirilendiğini biliyoruz. Şimdi bizdeki bolyan zatlar Germanya'daki bolan zatlardan insanlık tarafından has ağır aslında. O Germanya'da buna eden vaatları bir o sebep görkezdiler. Yani Germanların ya da Nemis halkının ahli kıyınçılıklarına sebep olan, yani özlerine bir düşman ilan eden ya da düşman edinen adamlarına karşı o söveş alıp bardılar. O daşka bir neme, yani öz halkına değil, Türkmenistan'da öz yani bir fikir edin. Hükümet, o devlet strukturaları, o eğer aitmalı olsa olur şey diye, şu strukturaların hem mecesi halkın karşısında işleye. Bunu aynı yankı maddalarda gördük. Hem mesela kuramacılıklı alınıp barılıyor ve devamlı alınıp barılıyor. Yani kuramacılıklı olmağının sebebi şu oluyor. Yani devamlı olmak için kuramacılıklı alınyandır bu. Tötenleyin hem edip bolyandır. Misal için Germanya'daki vaka bir bakımdan kuramacılıklı yaldır yani devam etmedi. Kıyıskavatlık. Devam edip etmeyeceği de belli değildi. Yani Türkmenistan'da görülen zat bundan sonra yine 100 yıl, 1000 yıl olsa da şu yağdaydı kalmağına, o devam edeceği menzeye yani halkın özü baş kaldırıp yine bizimki yağlı bizim edip duran işimiz şu olur aslında baş kaldırıyaz. Türkmenistan'ın halkı hükmünde. Ve bunu dinleyece yurdun içindeki yani bir fikir edin, yurdun içi var, yurdun içi kavalı, şunun içinde her türlü zulüm ediyorlar. Yani yurdun taşına bağlı bir zat değil ve bir esas görkezleniyor. Demiş yani Hitler'in dövründeki yani bir esas görkez edileniyor. Bizde seyreden vaktin bir esası yok, sonra yalandan ediliyor. Şeyle bir zat var. Asuda yurdumuz var. Garaşsız bakı bir taraf o diyarımız var diyilen odan sözlerin ağırsında ediliyor. Bu ne demek oluyor? Germanya'da açıkçası ayttılar. Yine Cöhüt halkı şeyledir deyip bir düşmanlığını ilan ettiler. Ve ne edecek olayanlarını, ne diyenliklerine gizleyip durmadılar. Yani bir urşuğlan eden yağlık bir yağday var. Yani Türkmenistan'da öyle bir yağday yok. Hem mezadı. O görkezip edecek olayalar ve doğamlı edip geliyorlar kıyınçlı tarafı. Yani fikir edin Asu'da asmanımız var deyip Aşkabat bir 2-3 tane köçeden ibaret bir şehirdir. Ullakan şehir değil. Şunu görkezip bütün Türkmenistan'ın beylek yerlerindeki zulümün üstünü yapıyorlar. Onun dışında görkezen oklar ya da yeniden bir kısana aydımçığını ya da bir sosyal medyada tanılayan birini öne çıkarıp Türkmenistan'da yine adamlar şey deyip ya deyip görkeziyorlar. Yani beylek taraftan seyretsen içinde adam almadı yaşar yal değil. Qalana o çıkacak oluyor bir alaşsızlık sebepli. O alaşsızlığın nereden geliyor? Onların aydışalı Asu'da yurdun yokluğundan geliyor. Asu'da bir yurt yok Türkmenistan'da. Şimdi bunun bir nemesini bir ölçek görün ahlaki tarafını. Ölçek görün neme çıkıyor bundan? Sen şunu görkezip başka bir zat ediyen de bu yalançılık çıkıyor. Dünya nemesinde de şeyle. Ve bu yalançılık hem mesela halkın karşısına halk diyende de şu an yaşap görenler ya da bundan önce ölenler değil bundan sonra yaşayacaklardır esasını neme. Önde neme edilen zat.
Bundan sonraki doğulacak nesillere da açan yalan aytmaktan ibaret ve olaram tuzağa düşürmektir. Misal üçün bir adamın yetişmesi 18 yıl alayan olsa, şu an 18 yılla hem devlet tarafından hem öz enetas tarafından ağırlanıp yetiştiriliyor. Son yine şu sistemanın içine sokuyalar zulüm sistemasi, zulüm çarkı. Gynandırıcı. Şimdi bu zatların o sonuna gelinmeye gerekli, sonuna gelmek için o bolyan zatlar jekbe-jek ara alıp gürleşmeliti. Biz bunu 3 yıldan beri gürünledip gelýär. Soňky meclisin ýygnançyklarynda da esasan diňe şunun üstünde durduk we Türkmenistanyň içinde hakykatdan görülýän şu maddalardan görülýän zat görülýäne üns berip ayrılacak olsa Türkmenistan'da hükmen suratda tribunal geçirilmeli. Tribunalın o haçan nädip geçirileceği baradaky nemeler o soňky görüňler bolup biler ýa-da onu geçirmek barada ýene aýratyn ýöreýte ýygnaşyk geçirilmeli bolup biler. Haçan o geçirilmeli. Onuň tek o näberli diýip hasap etmeli. Şeylerek bir ýagdaý kardeşler tribunalda meselede indi size de söz vermekçi bu arada pikirini aýtmak isleýän bar bolsa soň biz bir ses berilişige oýlanşyga gideriz. Türkmenistanda ýanky maddalar tribunalyň geçirilmegine yeterlimi diýilen o soru boýunça yeterli diýip eger kabul edilse Türkmenistanda tribunal geçirilmeli. O açık sud hükmen suratda bolmaly diýilen bir netije çykjak orta. O kardeşler sözü size vermekçi. Muhammed kardeşime söz berýän. Sağ olup. Mena şu tribunalın geçirilmeli hakında hiçbir neme yok. Gurulsuz geçirilmeli. Bulunğam en başına şu migrasiya işgärleri goýulmaly mukadip hasap edýän men sebäbi migrasiya işgärinin şu taýda öňüne goýulan pasporta diňe peçat basmak ýa-da başga näme diýip bilersoň bir möhür basmak. Şol öňüne peçat goýan adamyň ýurtdan çykyp barýanlygy hakynda bir bellik goýmak bilen jogapkar bir işgär nire barýan diýip soramana hiç haky ýok. Şonu soraýarlar, özüne hiç şeýle bir ýankyl jogapkarçylyk berilmedik ýagdaýynda da bu jogapkarçylygy ýa-da buny oňa kim berdi, ol nämäni ýetkini. Birinji mesele şol. Sen kim bolýandanym gidip barýan bir adama, bir watandaşa nire barýan diýip soramana hakyň bar. Ol eýem halkyň şu ruhy derejesini peseltmek, degradasiya uğratmak şoňal bir gatur uly täsir bar da, şonu nire barýan diýip soramana haky ýok. Yerinde soramaly däl. Şoň üçin tribunal hükmany diýip hasap edýän şolaň başyna adam şu migrasiya işgärleriniň en ýönekeý bir şol möhür basýançy diňe şoňa jogapkar. Şoňa bir mümkin emes bar, özüne berilen wezife şol. Şonuň daşyna çykyp bilýän bir işgäre hükman hasap sorulmaly mukadien. Häzirlik şonu aýtjak. Sag bol. Sohbet kardeşimize vereyim sözü. Sağ olun söz verenlere öňünden. Şunu aýdyp geçeýin, teknik näsällikler sebäpli sesim arasyna doňup biler, öňünden ötünç soraýan. Türkmenistanda Merdanýan aýdyp geçdiňiz. Döwleti, asuda döwlet, paragat döwlet ýa asuda asman diýip ýurdun gowudygyny öňe sürüp, şu yalan propagandalar bilen ýa yalan döwlet dolanmaşygy bilen halky şu şaka çenni, häzirki güne çenni we häzirem dowam edip durlar o memeli propaganda kod sözler bilen
Ýöne onuň näkilik ýagdaýda dowam etýänligi indi belli boldy. Orta her kim düşünüp başlady. Men ýakyn günlerden bäri, ýakyn günlerden bäri diýsem ýalňyş bolar. Köp günden bäri şolaryň halka ýetirýän medialaryny, içindäki telewizor, telewizionyalaryny, döwletiň içindäki telewizionyalaryny halka ýetirýän medialaryny internetiň üstünden göni ýaýlymda seredip gelýän haçandan bäri. Şo ýerde halka bähbitli, jemgyýete bähbitli, jemgyýetiň ilerlemegi uğrunda alınıp barylýan gurrundeşlik hiç il ýagdaýda görmedim. Görmedim we ýetirjegem bolanoklar. Ol telewizionyalary okey. Indi resmi taýdan şu wagt goşadyrnak içindäki Türkmenistanyň hökümetiniň resmi taýdan tasdiklan we halka ýetirip duran käbir habar beriş serişdeleri bar. Olarym Türkmen Portal, Business Türkmenistan we Orient Tema diýämi ýene şoňa beňgeşler. Ve garaşulary ýalak nemelerini izarlap gelýänler. Diňe Türkmenistanda eýle bolly, bular çeýle açyldy, bir bina açyldy. Bu özgörüşlik bolly. Şoňa plança mukdarda maýy goýup ýatyrly we ýene şoňa beňgeşler telekeçiler ösdürli. Diňe döwletiň ösüp barýanlygynyň nemesini görkezýärler. Sesim gelýärmi? Awama gelýär. Döwletiň ösüp barýanlygyny görkezýärler. Ne halkyň nemesini. Bir döwletiň halka ýetirýän habar beriş serişde medialary ýöne bolyn şu halkyň näme üçin köpçülikliň ýurtdaşyna akyn edýänligini näme üçin aýdan oklar. Aýtmaýanlyklarynyň sebäbi näme? Ya halk samsyk ýerine goýýarlar, ya halk asuda döwlet bolsa asuda ýurt bolsa garaşsyz döwlet elin uladan ýerine ýetip duran bolsa halk näme üçin çyksyn ýurtdaşyna? Halka çykmaz ýalagam ýa-ki Muhammed kardeşimiziň aýtýarak migrasiýa işgärleri halka gyzyp başlaýarlar, halka garşy işleýärler. Garaz diýjek bolýanym bolaryň ähli resmi taýdan tasdiklenen edaralary, guramalary diňe döwletiň bähbiti üçin näle, döwletiň zyýany üçin işläp otyrlar. Onsoň bir suratlara näme üçin göz yummaly? Ýani Türkmenistandaky bolup duran bir düzgünçilikleri, hereketleri näme üçin döwletiň resmi medialary, resmi halka ýetirilýän telewizion suratları näme üçin, näme sebäpden? Iňul soraw. Bu bermeýän bolsa onda kim bermeli? Döwleti awanja howplary aýdylyp gelýärni. Suwgatçylyk boljak, ýa gurokçylyk boljak we şoňa beňdeşler halkyň gelejegini owurladylar. Gelejegini owurlanan halkyň gelejegini owurlanan bu barada resmi taýdan tasdiklanan bir döwlet işgäri ekrana çykyp şu zatlary aýtdymy? Ýok, aýtmady. Indi bu halka ýetirilýän teleýaýlymlarda, medialarda bu zatlardan kim ilki bilen göz ýetirip bilýär? Halka dogry düşünükli olary bilimsizleşdirdiler, jahil goýdular, ýalňyş bilim berdiler, ýöne şu zatlara göz ýetirýän bilimli adamlar bar. Bilim potensiýalini eýe bolan adamlar bar. Özüni men bilimli diýip gören adamlar. Ya bolmasa bilim ministrligi bar. Şularyň halka ýetirýän teleýaýlymlaryna gep O ses gitti. Şu teleýaýlymdaky berýän halka ýetirýän nemeler, gep beşikleriniň halka nägil derejede ziýan berýänliklerini şu molumlar ýa universitetdaky molumlar bilen oklarmy? Bu tribunaly mesele hökman galdyrylmaly mesele diýip aýdyp geçecek men bärde sebäbi bu zatlary kim jogap bersin bu zatlara? Men jogap bereyim ýa merdan sen jogap berjekmi? O bize ma etmedi onda bu işlerde. Bula biz ýurtdaşyna bu zatlardyň aýdy otýar, açyga çykaryp otýar. Kim günäkar onda bu zatlar? Halk günäkarmy? Ya öz-özünden bolaýdym bu da. O tebigi betbalçylyk ýalak. Ine ýakynda näme aýdyp geçek? Ýakynda şularyň esasy medialary, watan habarlar mediasyna halky ýa-ki paraga oturan halky paraga bir ýeňi tap beren halky bir sosial media ýa-ni şahsy kişiniň şahsy ulanýan sosial media
O ses gitti ýaly ýene. Sesim inni gelýärmi? Gelýär şu. Şu Watan habarlar mediasynda halkyň şu ýaşaýjylar öz şahsy bolan sosial media hasaplaryna başlan suw çilimini ýa elektron çilimini çekdi diýip çekip surat paýlaşdy diýip şolary gör nähil derejede maskaraýjy usuly halkyň garşysyna çykardylar. Mertebelerine diýip olar kemsedip indi diýjek bolýanym bu sosial media ya illeşle bu sosyal medya yani bir garaşsız işleyen bir medya hiç bir döwlete garaşly däl. Yani eger şu sosyal medyada şular eger döwlet ulandyrjak bolsa öňünden kanun çykarmalar şulakda. Yani şular ýaly suratlar paýlaşmak gadaganlar diýip. Eger ular ulanaýan ýagdaýynda şular ýaly suratlar paýlaşmak gadagan diýip. Ya bolmasa şu sosyal mediany ulanjak bolsaň şu döwletden ruhsatnama alyp ulanmaly. Eger şu döwletin bolsa ya döwlete garaşly bolsa, ya bu garaşsız işleýär o sosial media. Men aýtdym ki, skaçaýdy edip alyp registrasiýa bolup işletip bilýän sosial mediany. Yani näme üçin bu döwletiň içinde, ýurdyň içindäki istenlik bir halk istenlik bir şekilde olan planok bunu. Ya bu öyle jenaýat dälmi? Bu halkyň garşysyna edilip durulan bir kastlaýyn edilip durulan jenaýat dälmi? Türkmenistanda tribunal geçirmeliligini ýene bir gezek teklif edýän men öz pikirimi aýtsam berdi. Sag bolun. Şöhret kardeşimize vereyim sözü. Yankı ağzalık geçilen aklı maddelary ayakta durmagyna, ýangy rejime ayakta durmagyna näme kömekde esasan şu mass media, sos media we bir topa şowa meniş alparçylar, bloggerlar we näme üçin ýani olar Türkmenistanda hiç bir Ermenistan'da görkezanoklar. Diň aşgabatyň çağında hem de gowy, bizde gowy. Gidip ýa-ni bir haýstar owa maryň azogun bir owa onun şäheriniň erwetleriniň görkezanoklar. Bolmasa bizde Aşgabatda başga hemme ýerim şeýle. Aşgabatyň içinde de bar şeýle. Näme üçin de şolar edin. Ýa-ni azolyk geçiren maddalaryň barynam şolaryň üstünde ýatýarlar şu wagt rejim. Diýmek şu wagt rejim ayagy esasan. Ondan da olar Türkmenistanda TikTok, YouTube ýapyp näde olar video ýaly. Bu fenomenler. Diýmek olar ulanmak bolýar. Başga adamlar telefonda tapyp VPN olar ştraf ýa-da başga bir känşelerden ulanýarlar. Näme üçin? Diýmek bunlar şolardan bilýärler. Açsasan özüm. Her bir TikTok ulanýan adam urfansyz ulanıp bilenok. Ildeşler esasen şu tribunalda mass media, sos media adamları birinji derejede men hazar etdiň. Ýani şu wagt rejimi ayagy etdiň atlaryny bar üstüne ýapýarlar. Şolar şu wagt rejim şolarsa şu datar edip bilme mümkinçiliklerim ýok. Ýani üstüne ýapmak mümkinçiliklerim ýok. Meşe maýt gutardym. No, sağ olun. Umida kardeşimize vereyim sözü. Türkmenistanda tribunal hükman geçirmenin bir sebebi Türkmenistanda yarım Kızılay diye bir gurama var. Aşgabat'ta bir näçe binası var, ulu binaları var yarım Kızılay'ın. Yöne yalan propagandalar geçiriyorlar. Türkmenistanda yarım Kızılay işleýär. Muňa mysal alsak fevral Türkiye'de deprem oldu. Şuna sama näçe yöne şu depremde bizlerin näçe çağalarımız, okuçular, studentlar öldü. Sonra Türkiye'de näçe bir vatandaşımız kesel bolup işe yaramayanlar var. Näçe sana vatandaşımız ölüp gidenler var. Hiçbir şu Kızılay'ın işi şu. Yani hiçbir Kızılay'dan kömek gelmeye. Bu hükman geçirmeli de düşünüyor. Şu tribunalar şu Kızılay'ın çekmeli de düşünüyor. Teklif ediyor. Tamam. No, sağ olun. Ay Cemal kardeşimize söz vereyim. Salam ildeşler. Azalan maddalaryň ählisine garşydygymyzy dünýä jemgyýetine görkezmek üçin
tribunal gerek. Ondan başga da dünya standartlarına gabat gelen Türkmenistan'ı urup dünya ikrar ettirip bilmemiz üçin hem ýene de tribunal gerek. Ýene de bir misaly geljek nesillerimizin hem geçmişten dersini almak üçin ýene de tribunal gerek diýip düşünýär. Sağ olun. Sağ olun. Muhammed kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Merdan. Benim uçtayda bir nemeni adak geçecekti. Yani ilişkilerinde sosyal medyana adak geçtiler. Sosyal medya demek, näme demek? Halk köpçülüğünün erkin ulanyan bir ulgumy demek. İnternet üstü bilen. Ol eýan bir belli bir derecede ahlak derejesinde ya kanunlar derejesinde bir nemesi bar. Düzgünleri ýöne şoň içinde de hem halka değişilýär diýip ana şo taýda onu ýanky terror hökümet, terror gatlagam, gaty erkin ulanja bähwidi üçin. Yani halkyň bähwidi üçin hiç wagtam ulanok şonu mümkin bolduğundan gysga ýanky ýollaryny bekleýär bir ýagdaý bilen. Ana şo taýda halk görünmedine soňky döwür milli lider diýip agaýarlar. Gurban Ulynyň nemesi, portresi. Onun oglu var, dogmasy, häzir prezident bolup oturdular şo taý. Ol öz zehini bilen, öz akyly bilen owa başlyk bolup bilmejek derejedeki adam tutuş Türkmenistanyň prezidenti derejesinde oturdular. Şoň üçin oturtma diýen şolaryň videolary görkezilýär, ýanky sosyal medya nemelerinde, ulgamlarında yani şu taýda kommentler yapıp koýýarlar. Näme üçin? Ol eýam düşnükli sebäbi şu taýda bizim halk köpçüligi eýam oýan başlady. Halk köpçüligi gaty bir aktiv şekilde öz isleglerini, öz düşünjelerini gaty dile getirip bilýärler. Şoňa gerekli jogabam berip bilýärler. Şoň üçin şol yap dip çykyş etjek bolýarlar, özleriniň barlygyny bildirjek bolýarlar ýöne. Ol hiç ýyl täsir edenok, bular gün geçdikçe öňem bir ýanky näil diýil bir oturtma prezident diýen ýaly şo ýasama awraýlaryndan uzaklaşyp barýarlar. Sebäbi şu öz awraýlaryny goramana da hiç ýyl mümkinçilikleri ýok, akyllarym ýok. Ona yeterlik düşüncelerim yok. Şolar öňe çykarmak isleýän, şolar ýanky kommentleri yapıp, şolaryň barlygyny bir ýagdaýda bildirmek isleýän gatykän propaganda nemeler var. Ýaşullygym aýdýar, propaganda onlar diýilýär. Bulara näme diýsem da, bularyň hökmen sorulmaly. Bulardan tribunal üstü bilen ýene kanun üstü bilen näme mümkinçilikler baý şolaryň üstü bilen hökmen sorulmaly. Bulardan ýene orada şonu aýdyp geçjek boldum. Tribunalyň hökmanlygy meselesinde. Sağ olun. Sağ olun. Murat kardeşimize vereyim sözü. Salam emede. Bulun nemesi var? Bular açık aýtýarlar da, mysal üçin biz şu sosial mediýany ulany biljegem biz sizdiňe şu garyplykda ýaşaň, hiç zat görmäň, hiç zat paýlaşmaň, bütün şu dünýäniň hezirligini biz ýaşamaly diýip şo many etýärler-de. Dogry dämi? Siz diýdiňiz şu garyplygynda ýaşaň, bütün keyip-sepany biz sürelýär. Ni gorkudan beter bolur halkyň nemesini bastılar da sustuny. Şu şolara yakın kim bolsa şu habarlar alıp barýarlar, kim bolsa videoşlaryň emmesi şu neme çekilmeliler de. Täbi biriniň ganyna galan görüp duran şoňlan bir adam bolýar. Emmesi şu jogapkärçiligi çekilmeli adamlar. Başyndan politik işgärleriniň bolsun, başga nemelerim bolsun, emmesem şolaryň bir nemeleri, peşkalary hemmesem birlikde
tribunala çekilmeli adamlar. Inni daşary ýurtdakylardan umydyny kesdi, sebäbi göz açyly daşary ýurtdakylar. Şol üçin içerik alanok, içeridäki daşary ýurtdaky ölenlerden hiç habary ýok, ýaly ýaşaýarlar. Sebäbi näçe adam azarlymyş olardan pikir etýärler biziň üçin peýda diýip. Başka ýurtda görsen bir zat bolurmy, öz watandaşyna srazu lişni samolyot uratýarlar, eýtýärler, alyp çykýarlar. Bizde o zatlar etmeýän üçin sebäbi olaň öz polisiýasyna gelýär, öz işine ýarýar şu zatlar. Şol şeýle medetleri gelenok. Şol şeýle şu taýda kim maňarsa bizden şu jogap berýär çekilmeli adamlar. Näçe soňsy temizden sinemesi, täzeden başlamaly emesine. Başşo şol. Sağ olun. Merdan kardeşimize vereyim sözü. Esenlikler yurttaşlar. Niştada tribunalyň geçirilmäniniň sebäplerini bir gysgarak aýdyp geçýek bolan. Niştada bir topar bar. Bu toparyň sanyny tribunal ýüze çykarar. Şu toparyň öz milletin bolsun, yurttaşy bolsun, şonu genaside geçirip bilen olsa, dowam etýän olsa, öýdem işte bir haýtam olsa bir başga bir ırkyň görüş üçin, yani bu ırkam näme edil şu wagt raşizm diýip adlandyrylýar, yani Rus milletiniň, yani ırkyň bahwidi, yani bu görüş üçin öz watandaşyna genosit edip bilen bir topar gerekdigini, bu suýanky tanap geçen maddalar vardır. Bulara bir sebep. İkinci sebebim Türkmenistan'ın içinde, yani bu täze döwlet bolmaly, kurulacak döwlet. Türkmenistan'da insan hakları, hukuklary goralýandygyny ve goraljaklygy barada tarihi bir düzgün boljak, düzgün bolup gitjekde yurt, yani yurt, biziň ýurtda Türkmenistan'da insan hakları, hukuklar goraljaklygy ve şu soraljaklygy bütün dünya aýan edilmek bir tarihi bir hereket boljakda. Sağ olun. Sağ olun. Umyda kardeşimize vereyim sözü. Ben yan faydalarını izine koşmak isteyen şu yarın Kızılay Türkmenistan'da Lebap vilayetine, Mağrı vilayetine 2020 yılda karasat olup geçti. Yöne halkı bular öz başın çaresine nemetti. Koydu. Kömek almasına nemetti. Öňüne geçtiler aslında. Şuna başka devletlere yani aýdyp geçdimi, deprem bolan wagty gelip kömek etdiler, ýöne öz halkyna kömek etmediler. Bular bir genositin bir görnüşi dep düşünýän halk şu başına başlanan üçin. Şonuň üçin Türkmen bu Kızılay vuramasyny tribunala çekmeli. Onu her gezek nemeden aýdyp geçin, Türkmen çekmeli bu tribunala. Tamam. O biz şu wagtda ýanky haýsy şahsylaryň o tribunala çekilmeligi barada gurrun etmedik müsberen olsaňyz, sebäbi tribunalda elbetde şahslar o jenaýete çekilýär, ýöne edilýän jenaýet birinji möhümdür. Biz Türkmenistanda edilýän zatlaryň hemmesini aňyrsynda bir o şahslaryň bardygyny bilýäs. Jogapkärler bar, o birgiden institutdur, ýene nämedir, o molimler hemme zadan bar, ýok diýip aýdanok. Ine hazır gözüňize getirin. Ruanda ýa-da bir aňyrs bärsi belli bolmaýan o ýurt bolsa, o taýda o kime jenaýete çekjeň bilmersiň, sebäbi jemgyýetiň özü bir organizasiýa görüşüne gelmedik de. Şu sebeplen şu ýagdaýa düşüpdirler. Ýöne bizde hemme organizasiýalar
Guruluşlar yani. Guruluşlar, guramaların bardygy görkezilýär, binalar hem bar. İçinde işläp gören adamlar hem bar. Ýöne bularyň hemmesi ýa mysal üçin Kızılay meselesindäki ýaly. İlkinji gidip o kömek edilmeli, ýa-ni ýorgundur, iýjek geýjek diýilýär-de. Birinji o kömekler edilmeli, ondan soňky Kızılaýyň daşynda da käbir guramalar bar, olar hem öz işini alyp barmaly, hiç birisi alınıp barylmady. Hatta Aşgabatda bişirilen çöregiň o çärjebe barmagynyň öňüne geçildi-de, ýa-ni şo barylmaz ýa barmaz ýaly, kömek etmez ýaly ýagdaý getirdi. Ýa-ni Aşgabatyň halky şu çärjebede bolan harasat sebäpli çörek pişirip çöreň ýanynda da başga zatlar hem bar. Ve şonuň ýaly ýagdaý daş ozda da bolýar, daş ozda da o çörek ýene näme odur budur o azyk, ýani umuman aýdylanda alınıp gidiljeği wagtda şonuň öňüne geçildi. Ya bu demek bolýar Türkmenistanda ähli guramalar halkyň garşysyna işleýär. Şo sebäpli tribunal geçirilmeli. Tribunalda ýene-de ýanky biz bu taýda şahsyslaryň gurulmagyny etmedik ýöne aňyrsynda şahslar bar hökmen suratda. Ve şo şahslar çekilýändir. Tribunallarda şeýle bolýar. Bir gurama çekilýän däldir. Gurama soňu bilen adat suwdyň halatynda dowam ettirilip bilinär. Ýöne tribunalda esasan şahslar sebäpli ortaya çıkan o problemalar göz önüne tutulýandyr. Mysal üçin 2-nji Jahan urşunda o Gitler we daş döwründäki adamlar ýa-ni suud edildi. Tribunalda ýa-ni tribunal demek açaçan hemmäniň gözüniň öňünde suuda çekmek demek. Leyla kardeşimize söz vereyim. Salam kesipdaşlar. Benim öz düşüncemi aýtjak edimde. Bizim yurtumuzda hali zulüm astında halkımız, yurtumuz. Meselen ýene prokuraturalarımız ba, prokurorlarımız. Bu prokurorlarımız hem akny kara dep, karany ak dep, aşynda karar çıkaradylar. Şunun üçün bu Türkmenistanımız taza Türkmenistan'da tribunala geçmek şart. Ana şunu aýtjak edim. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ ol derler. Şu bizim Türkmenlerde var. Söz var da yani maymun öz erkine oynamaya diye de. Şu adına yani bir illeşimiz aýdyp geçdi da bular öz keyp sapasyny sürýär diýip ýöne häzirki döwürde şu yani prezidentin daş döwri bolsun ya ministrler bolsun esas şu kanuny uygulaýjy diýilýär, kanuny ýerine ýetirji bir topar var, gatlak var. Şu gatlak häzirki döwürde asliyetinde bir menki bolsun diýer durmuşy ýok bularyň. Bular ýerine ýetirji bolan üçin näme buyruk berilse şonu ýerine ýetirýärler. Öz isleýişi boýunça, öz erki boýunça hereket edip bilen oklar. Men pikirjim boýunça şolaram häzir öz ýaşaýşyndan, öz durmuşyndan ýa-ni bizar bolan adamlar bulardyň ýerine ýetirji. Öz isleýişi ýaly hereket edip bilmeýärler, diňe aýdylan buyruklar ýerine ýetirýärler. Netijede umumy meselede alyp seredenmizde şolar gelmişekleriň hyzmatkary. Ýurduň başynda oturan adamlar halkyň akwaryny çözýän, halkyň akwaryna täsir edýän bir gatlak var, şolar gelmişekleriň hyzmatkarlary. Yani bularyň häzir öz nemesinden hem ýanky aýdanmyzda öz isleg, öz keyp sapa durmuşlar ýok. Diňe şu aýdylan bilen ýaşap duran adamlar
Yani şu derece gelen de bir yönökey halktan bir ağzasını alıp görsek isleýşýär hereket edebilýär, ýöne bu gatlak öz isleýşýär hereket edemedip bilen o ýam hyzmatkar. Ýene o söz bardyr, ne türkmenlerde tur otur kersen ýetir diýilýär. Şu de Türkmenistanyň ýurdun başynda oturan adamlar, onlardan hökmen hasap sorulmaly. Tribunalym gerekliligi şu taýda. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Melike kardeşimize söz veriyen. Kardeşler, tribunal hükman suratda geçirilmeli. Ödem etaatine mahkeme işgärleri, yankı polisiýa işgärleri hemmesinin tribunalda çekilmesi hükmanı diýip düşünýän sebebi olaň işi halka goramak, halka gırmak, halka eziyet etmek, urup öz kelletine geldikçe onu plan çayılan senneten soroňa diýip gorkudyp pul almak ýa-da gorkudyp türmede urup ýenjip goýbermek däl. Şol üçin öz halkyna etmesini, öz wezipelerini bilsinler. Ýurda girip çykýan yabancı diýil ýa-da türkçe, türkmençesini bilemok. Yabancı milletler var, Hytaýlar var. Talibanlar girip çıkıp ber, oruslar arkaýyn ejesini möýýärlik girip çıkıp edenini edip berler. Şolary iyi demeli. Şolar kontrabanda zat bilen meşgullanýarmy, ýurtda nämeler alyp çykýar, düzgünini bozýarmy, şo zatlara seretmeli. Olar gidip Türkde işleýänleriň öýüne baskı yapıp, telefon jaň edip isleýän bolsa aýagyna çagyryp ne plan çaýyl soraňyz bar, planlarda gatnaşmaň, tesiňizi çykarmaň, ya çağıranız düşünün diýip olar tehdit etmedilerlerim. Bu da baskı halka, bu da bir genosidiň nemesi diýen etmedigine ekidip ýygnap gönüyor 4 saatda ýoňuza ýanar diýip ugroza etmek. Olaň hemmesem şo genoside girýär. Öz halkyny orta ýalançylyk edip, öz halkyny gyryp, gorkudyp eziyet edýärler. Ondan biz çağıramız doğulandan şu kamillik yaşına yetýänçe çağıramız baskı altında. Mektebi berýän, mektepde şon ýary çağılary zorlamak, urmak, yetimhanalar, yetimler öýü, internatlar var. Näme? Şu gepde bilmeýän invalid bolýan invalid çağalaryň, engelli çağalaryň internatları var. Şo taýdaky direktorlar hemmesi erkek oglanlaryna çenli zorluk kullanyp eziyet etýärler. Çağalaryna çenli şol gepläp bilmeýär. Hamalar çağalar şolaň eline galypdyr. Şolar ýary güç ulanýan muallimlerim hökman çekilmeli, ministrlerim hökman çekilmeli diýip eskere ulluga uğratýar, ulluk indi türkmen sözi eskere uğratýar. 2 ýyl enatalaryň ýüregi suw üstünde, iňňäň üstünde oturan ýarak bolýar. Biz bilýär şo taýdan çağıramaz biziň goýberşim gelmeýär. Urulup ya özüni asya ölüp gelýär. Näme biz uruşa goýberemiz oga, söwüşe giden oga olur. Näme üçin ölüp gelýär biziň çağıramaz? Näme üçin uruşda däl kantuja geçiren oga depilip urulup kelletine son plany däl olýar, ana gurban näle, aman näle diýerler. Olar däl şolar urulup edildi. Ine bulam halky gyrmaň bir görnüşi. İçeri İşler Ministrine değişiklik bolýar diýip düşünýän şu harbalaryň nemesi olara çenli tribunalda hökman suratda berilmeli. Biz enatalar vatanymyzy goramak üçin çağıramyzy güle güle uğratmaly.
Şoň bilen biz gurur duýmaly, buýsanmaly, biz çagaramyz bizi gorýa, bizim watanymyzy gorýa diýip. Biz çagaramyz haçan ölüp gelerkä ýa invalid bolup gelermikä diýip iňäň üstüne oturan ýaly oturmaly. Halkyň çagaty erkany ösmeli. Eskere gitse de öz borcuny arkaýyn berjay etmegini biz arkaýyn düşünmeli öýümizde en atalara. Arkaýyn oturmaly diýjek bolýan. Şoň üçin İçeri İşler Ministrliği harbylara kim teretýän bolsa hemmesi şu organ işgärleriniň hemmesi tribunada hökman suratda çekilmeli. Ýa. Bunda kardeşler şu taýda ses berilişe gideli. Ýa-ni maddalarımızın özü. Ne aýtmaly buna. Yani pikirler hem gatym hökümdür ve pikirler elmi damada aýdylmak üçin o şert bolmalydyr ve şonuň üçin hem açykdyr bu mesele. Mecliste meclis şonuň üçin bardyr. Mecliste bir mesele yapıldı diýip bir zat ýokdur. Ähli meseleler elmi damada açykdyr. Diňe wagtlaýynça şol meselelerin üstünde durulýan däldir. Sebäbi onuň ýerine başga meseleler bardyr. Ýa-ni ýeri geldiginde meclis üçin ähli meseleler elmi dama açykdyr. Indi o ses berilişe gidýäs kardeşler, eğer näme bolsa taýýarlykly bolsaňyz. Soňky ýygnaşyklarda ýa-ni tribunal bilen baglanşykly 4 ýygnaşyň oturuşunda alınıp barılan meclistäki maddalaryň tribunaly geçirmek üçin ýeterlimi, ýa-ni tribunalyň geçirilmegi üçin sebäpmi diýilen näme boýunça ses berilişe gidýäs. Ýani görkezlen maddalaryň ählisi emmesini goşup alyň, içinde ýoklarym bardyr. Ona hem aklynızda tutup bilersiňiz. Aýdyşymyza ýaly maddalar açyk näme meclis üçin açykdyr elmi dama bu meseleler. Yapılan diýip hasar etmek, ýa-ni bir karara gelmek üçin yeterli bir mukdar bolýar. Ýani hemmesini görmeňe gerek galmaýar. Ýa-ni yeterli ýa-ni şol tribunal geçirilmelidir diýilen. Mysal üçin häzirki ýagdaýymyzy ele alsak, orta çykmaly. Bende şu maddalar Türkmenistanda tribunalyň geçirilmegine sebäpmi? Kardeşler ses berilişikde bu teklibe goşulýan bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz. Elinizi düşürüp bilersiniz kardeşler. Elinizi düşürüp bilersiniz. Vermek mi elini düşürdü mü? Yok. Elinizi düşürseniz devam edeceğiz. Üç kardeşimiz elini düşüren yok. Ama 2 oldu.
Eliniz düşürseniz devam edelim. Bundan soňky nemede garşymaz ýaly. Eğer düşürüp bilmeyen olsanız o çıkış edip bilersiniz. Käbir halatlarda bolýarmyş. Senin elimi indirildi mi? Yok. Durmaýly men. Indirmedi o. Şimdi näste şoňa? O çıkıp täzeden girip bilersiniz. Ha, bopdur. O şu anda düzelýär. O ýanky maddalar Türkmenistanda tribunalyň geçirilmegine o sebäp bolup bilmez diýen kardeşlerimiz bar bolsa o elini aldyryp biler. O karar verip bilmänligi sebäpli saklanan kardeşlerimiz bar bolsa elini aldyryp biler. O kardeşler bugünlükçe meclisimizi jemledik. Diňe meclisimizi däl tribunaldy mesele boýunça jemledik. Netijede Türkmenistanda tribunalyň geçirilmeligi barada o karar çykdy. O kardeşler sağ olun. Indiki nemede ýene görüşýänçäk.